Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, bu ýerden döwlet sapary bilen Azerbaýjan Respublikasyna gurady. Howa menzilinden döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary guratdylar. Bir näçe wagtdan hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasynyň paýtagty Baku şäheriniň Geýdar Aliýew adynaky halkara howa menziline geldi. Bu ýerde döwlet başlarymyzy dostlukly ýurdun resmi adamlary, şeýlegem ýurdumyzyň wekiliyetiniň agdalary mehirli garşyladylar. Howa menziline bolan söhbetdeşikde dostlukly ýurdun wekili hormatly prezidentimizin safarynyň dowamyna geçirjek duşuklarynyň we gepleşikleriniň ähmiýetini bellep, olaryň netijeleriniň däp bolan dostlukly döwletara dialogy hil taýdan täze derejä çykarmaga itergi berjekdigini anan bildirdi. Hemde hormatly prezidentimizin şu gezekki safarynyň üstünlükli geçmegini arzu etdi. Hormatly prezidentimize bildirilen mehmançylyk üçin Azerbaýjan tarapyna minnetdarlygyny beýan edip, Türkmenistanyň Azerbaýjan bilen strategik hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly ähmiýet berýänini bellidi. Howa menzilinden hormatly prezidentimiziň awtolog kerwani Zagurba köşküne geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew mehirli garşylady. Türkmenistanyň prezidentini resmi garşylamak dabarasy boldy. Janab Türkmenistan Prezidenti, sizin Azerbaycan Respublikasyna gelmeniz şerefine Fähri Garovly, Garovly reisi polkovnik Leysan Kuliyev. Sonra hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasynyň resmi wekiliyetiniň dostlukly ýurdun lideri bolsa Türkmenistanyň resmi wekiliyetiniň agdara bilen tanıştyryldy.